Balkanna gurulyan täze avtoyol bir gije günnüde 14 000 avtowula hyzmat eder. Bu yol Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Altyn Nesil Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan gurulýar. Jemi uzunlygy 250 km çemesi bolan avtomobil ýoly 2028-nji ýylda ulanşa beriler. Türkmenbaşy Garabogoz, Kazakystan serhedi bu avtomobil ýoly sagatda 580, bir gije günnüde bolsa 14 000 avtowula hyzmat eder. Bu barada penşenbe gün çap edilen Türkmenistan gazetine habar berilýär. Habarda bellenilşiýaly ýoluň uğruna 8 san avtobus durulgasy, ýanyç goýuju bekketleriň bir näçesi. Şeýlede durmuş maksatly deshalaryň ençemesi peýda bolar. Şeýle hem ýoluň hereket bölegi bir-biriniň ýürüýte beton ýol çäkleri arkaly bölünür. Oň iki tarapynda hem päsgelçiliksiz goro germegleri gurnalar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmakly unutma.